Mehman dostlar, täze ýyl, täze arzularyň bayramy. Bu bayram size bagyt bagyndan pay, sünne ömürden serpay, söýgü dolu kalpdan jay, mehrem kalbyňyza münasip tay, ýaşan ömrüňizde bolsa şan içilsin. Bu ýyl siziň arzularyňyzy gözleriňizden aňlasyn. Bagtyňyz guşlary ýaly gök ýüzünde galgasyn. Ýürek döşleri iýdep, gözleri ýolly galmasyn. Ömür kitabyňyz diňe bagtly pursatlar bilen galyňasyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl şeýle bir ýyl bolsun. Bu ýyl size ykbalyň ýalkyny, rahat günlüň ýalkymany getirsin.